Türkmenavat Kargo, Ankara, Antalya, İzmir, Eskişehir, Bursa, Çanakkale, İstanbul'un ähliýeriniň Türkmenistanyň 5 vilayatyna kargolaryňyzy, ýüklerinizi arkaýyn uğradyp bilersiniz. Eger araňyzda sewda bilen meşgullanýan, baglysa, ýüküňiz köp bolýan bolsa, onu Türkmenavat Kargonyň sizin üçin has amat tarifi bardyr. Aşağıda Türkmenavat Kargo'nun Instagram'ını ve nomerini bellek geçen arkaýyn habarlaşýaryň. Türkmenavat Kargo 7/24 sizin hyzmatyňyzda. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Ayday özüm. Yüzde gepleşimize hoş geldin. Mejitimi kanalına mehman olun için Mejitimi kanalının adının minnettarlygy bildirýär. Hoş geldin. Sağ olun, sağ olun. Eski dünyam bilen guruluşdum bir film. Onun engleşlik tapdım men bir fenni. Çözüldü mesele, öwrüldüm güçlü keseli. Sen bilen ýüre vurup dur, sen bolmasam bezeli. Sedada cemnedim, holbek iştim, hol cennedim. Men sensiz diri gezermedim, derli dizdiler menem düzelmedim. Gomy adaylar. Daýa şükür. İşler öýdäkler emes gowy. Ýa şükür. Iň esasat şodur. Taýyn bolsaň gün başlaýar. Basma. İlki bilen sen tanaýly. Awtobiografiýaňy aýdyp ber. Nirden sen, näçinji ýyl? Şolar. Şäheriň oglany 96-njy ýyl. Şäher 5 vilayatymyzda da bar. Haýsy vilayatyň şäheri? Merkezden. Aşgabat paýtagtyň oly. Ay berekallah. 95-nji ýyl. 96. 96-njy ýyl. No, mektep, haýsy mektep okudun? Mektep, kendikde okudum. İngi bu toranım 60 yaş onda. Tüyleme. Ay berekallah. Inni, Ayday özüň. Hemme kimi gyzyklandyrýan soralan biri, hemme kişiň gyzyklandyrýan soralan biri elbette. Original adyň. Adım Kerim. Kerim. Aha. Aydaýodyň diýilýän zat ad däl ol. Prosta fişka. Her aydymyň soňunda Nickname'im däl. nickname'im däl ol. Ýöne fişka, kulçuvoy söz ýalykda. Soň boşluk bilen ol nickname boldy. Indi wapça ad boldy. Kerim diýip adymy tutýanym ýok. Indi Aydaýodyň. Näme? Gatygom. Aydym saz urundan okumuşluň barmy, okudyňmy? Saz urundan men kiçik ekän muzika şkola okudum. Özüm höwes edip giýjek diýip aglap öýdäkilere iş boldum. Giýen soňam zordan 3 ýyl okudum. Okuwdan gaçyp bibliotekaga gidip futbol oýnap. Bizde Türkmen aýdylýan bir söz de bardagyň gadyryny bilemok da. Gadyryny bilmedim şoň. Okumadım. Şonu onu meni aýbul okuşum bolanok diýdiler-de. Öýdäkilerim boldy çykarjak diýdiler. Meni bolýa çykaryň men okuman aýdym şu bolarny diýdim. Ne? Muzikalny ýanky. Saz urundan näme okudyň? Vokalist, pianist? Neme? Akordeon, garmoşka. Tüýeleme, gatygom. Ayday özüň beýlik soralarymyzdan geçmeden ozal. Girmeli bir tema barmy? Şu tema girmeli diýen bir mowzuk, tema soralar bolsa häzirden aýtsan. Bu temada gireli ýöne gatyçkinler. Bolaýman zatlar bolsun mesele. Ramkaçygy saklap dowam etmeli. Biz hem iş ramkaçygy saklaýar, artykmaş iş edemiz, artykmaş sora beremiz we mehmanlarymyzy pes düşüräjek bir iş etjekde bolýar. Mümkin bolýandan, elimizden geldiginden. Indi gepleşiklere mehmanlarymyz gelmeden ozal ilk şu barada bir gözleşdirýär, soraşdyrýar, iýdeşdirýär. Gyzyklanýar da Gyzykly soralar bermek üçin mysal üçin açyk ondan bundan tanasak gyzyk sora berip bilýärsən. Ýa. Näçe ýyldan beri rap bilen meşgullanýan diýeli, gyzyklanýan? Tak, birinji rapy men 2011-de ýazdym. Birinji gerek rap diýen. Ondan aýdym. Näçe ýaşynda bolan 2011-de? 15 ýaşa. Awa, 15 ýaş. Şonda birinji gerek rapyň nämedigini bilip, düşünüp, ondan aýdym ýöne. Aýdym-aýdymda birdanam sesim ýoknady. Aýdym. Sesim gelip dur ýazýan. Ondan rap diýilýän zat eşitdim. Ana beýdi ben bolýan eken. No rap. Dur, böyle ýanştaýdy. Sen diýjek bolýanyň, sen aýdym aýdýatyň, rapyň nämeligini bilen opdun sen. Hiç.
Eşdemoqtum jollar ýalsym otbarlar. Daşy daşarypdylar, ne emin, ne 50 cent şollaram bilemakdym men. O türkmen rapperler barada gurrun ýok. Вообще mировой mirde. Ez bitir çaykap ýötdi de 2011'de bilýärmi? Men 2010 nemede bildim onu. 2013'te çaykady men için esbiydi. Men şonu birinji gedek reyong nämedigini bilip şonu öwrendim. İşondan mänem aýdyp gelýär. O gatgo rap sumotumnu. Ne bilmedim belki käbir häzirki bize serip duran senin muştoklaryň diýeli, biziň agdalarymyz diýeli seredijilerimiz de gepin gysgasy. Rapda aslında bir halipa bolup duranok. Ýöne şunu şo tawra beren sen halipaň barmy? Ýok. Halipaň ýok rapda. Özüňe başladyň, özüňe dowam etdiň, özüňe şu günlere geldiň. Men şunu aýsam, türkden gelmezden ozal sen tanamakdym. Ýagny şunka aldyysam 3 ay ozal sen tanamakdym. Geldim Türkmenistana, görüp başladym her kim sen soraýar. Aýdaý ödüm bilen gepleşip bolýarmy? Aýdaý. Ýok, men sen gaty görme, men tek kiçiltmek üçinem diýemokdyryn. Muny bir onkaýalyk bir niýet bilen aýdamak men. Hakyky bolýanda atdym. Soň men gyzyklandym, bu oğlan kim? Aýdaý ödüm. Bir kere kulağıma gelenden son gızıklanyan gördüm, dinledim, daha ettim. Berekellan var. Diysen sonku 3 ayın içinde hype töröttüm. Hype töröttüm, trend yağdayına geldik. Ne edip? Maksadım rahat ya, zahmet çektim, işledim. Yatmadım. Yaltanmadım. Ne şu an neticesi? Sırrı var mı? Yok, sırrı yok. Sırrı prosto yaltanmanı işlemeklik. Misal üçün, häzir ýaşlarymyzda, belki saz bilen meşgullanýan ýaşlarymyzda, ýani aýdym saz bilen ýa has ýakyndan diýeli, rap bilen meşgullanýan serdip duran agdalarymyz bardyr içinde. Gyzyklanýandyr. Aýdaý ödüm, nädip, şoň sırjagyny aýdaý dip. Ya, sırrı yok. Birinci bilene yaltanmaly, ikinci bilene yüreğinde bolsa Allah Taala yok, ban şonu görýär, ýüregi geç görýär. Ýadyman işlesen, şo bolar diýäňler, ha? Rahmet çeksen, rahmet ýagyr diýär, şo ýagyr. Çeksen rahmet, ýagyr rahmet. Kiçiligimizden şu nakl bilen diýse gönüşni aýdýardyk da, ýatany öküde iými ýok diýip diýäň. Şolar ýöne köýsezlerken her bir naklyň üstünden baryp bolýar durmuşdy. Ana şu rahmet çekýän ýaltanamak özüňe bir açyk dözmeli bolýar, ýa-da uksuzlyk. Sesin gidýär. Ýöne rezultat var. Halkın hizmetinde olmagan zat değil. Hakikaten. Hiç aklına gelýärmi? Birden şu hype'a eýe bolarsyň, birden şu derejäge gelerin diýip. Yok. Ne gelin? Näl duýgy? Kıyın tarabı, aňsat tarabı. Bir tarapdan begen ýa hemme ýerde tanalýan, görülýän, baran ýanda surata düşýärler. O kağıt ağım tutya, men şular ýalak boldum mı diýip. Dogry gatlar men bunu ýalarda garaşamakdym. Şu adam öwrenşemek. Men şu öňkü bir işläp berýän oglanjak. Näder otaýlara gelýär. O sorawalar bir-birden berýän, näme iş edip ýördüň, näme üçin beýtdiň. O zatlar sorar hökman suratda we kıyın mı yıldız olmak, yıldız derejesini götürmek? Indi sen yıldız derejesine geldiň şu an. Birinji bilen men özüme yıldız diýemek. Men şoşawur bolşum. Sen diýjek bolýan, seni ütkemedim. Men bunu dostumdan sorandy. Arkay. Sebäbi ana men şol soraw bar, menem sorardym şolardan da. Men şu derejä gelmäkem ýerde dediňiz siz. Şo wagt näme üçin men günne size gerek dälim. Günne näme üçin men telefonda ulaşasyňyz gelenokdy. Näme üçin bile oturasyňyz gelenokdy men bilen. Näme üçin bolýar jaňa deňizok, men jaňym näme üçin alaňokdy. Menem soratym gelýär. Какой привет, такой ответ. Maňa etdiler mi başda menem etjek. Sen gaty agyr sözler aýtdyň bilýän. Yo, ol hakyky zat. Ol men öz şukuramda duýdum şonu maňa etdirdi şo zatlar. Men o hiç kim hasabynda men prosto salamu aleykum gowmy dostýa. Bar başa jaňa dat işim malaşmar. Adam mala ýanymda bolýar. Indi maňa jaň edýärler, menem şon ýaly. Ýöne men hakykatdan şolar ýaly. Onlar ýaly prитворяться edemek we işlesirär. Mamaş
Otur getir ha sen getir. Otur sen yerini ütgetme. Ava gidiversin. Häzir özüň diýdim-de, köp dostlaryň öňjaň eden okdy, indi köpräk jaň et başlady. Habar alyp başlady, ýani tapyldy. Ýok dostlaryň baý boldy-da birden. Indi şeýle bir söz bar-da, özüm bunu bilen adat adamlar kän ulanok aýdymçylar diýär-de. Çalt parlan ýıldız, çalt sönür diýerler, tiz sönür diýerler. Hudaý şonu görkezmesin, sen dowam et, Allah ajan ýoluňy açyk etsin. Bize diňe ýaşy niýetde bolal, ýaşy niýet ýarym döwlet. Ýöne birden diýil sönüm. Ýanky dostlaň. Soň sana ýüz bermeseler. Ene görmedik zaten bilen, ene ýok ýaly bolar gezermi? Öz işim, öz öýüm, öz ojagym. Ýıldız parladın. Allah görkezmesin birden düşdün. Sen diýjek bolan men ýıldız bolandan soňam ýene adat durmuşa dowam etip bilerim diýäň. Adaty öňküler ýaly. Hiç Menin tek özümi ýıldız hasaplama. Ýıldız bolanda özüň näile galyp barmanlygyny bilemok. Ne o her kim özünün şahsyna göre alyp barar. Ýıldız bolanda hökman şeýle alyp barmaly ýa özüň şeýle alyp barmaly diýilen zat ýok. Her kim öz şahsyna göre ýütkep bile o da bolup biläjek bir zat ýöne. Men sana şeýle diýin, sen ýıldız boldyň ha şu wagt. Gowy tanalýan, ýa diýdiň men suratda düşýärler, aňa ekwaryan surat düşýärler. Gowy göwnüm hoşalýar, begenýän, buýsanýan diýen özüň bilen dogrymy? Şo zat birden gitse. Aňa ekwaryan hiç kim surat düşenok, bäri ekwaryan hiç kim surat düşenok. Şo ýagdaýa özüň häzirden taýynlaýanmy? Azat dönmez bilen çıkaran melegim aýdymyňyz gowy diňlendi, muştaklaryňyzym pikirimçe söýdi. Şo diýet pikiri, kimiň pikiri, kimiň ideýasy? Hiç kimde zakaz aydym. Ýagny düşündürsen. Sen garadan gelýän, aydym zakaz edýän. Maňa raýabyny aýtdyrmak üçin, arada aydym aýtdyrmak üçin. Şeýdibem kimiz birleşdirýär. Kim zakaz eden olsa da jaň sag bolsun diýerler. Gowy pikir, gowy ideýa. Gowy aydym boldy. Tamam. Aydymy gowy ýöredi. Ya, berekella. Indi şutaýdan ýene tiýan soragyň iziň goşaýyn, ýakynly kimler bilen fit bar? Kimler bilen fitler bolar? Aka hiç kim gözlemletdi. Intek bir pikir ýok. Ýok. Azat dönmez bilen fit bolar. Ondan başga ýene ýıldızlardan kimler bilen fit etdiň? Azat dönmez, kuwat dönmez. Dönmezler bilen etdiň. Indi İkisi bilen etdim. Başka. Beg hocam bilen gördüm. Beg hocam bilen gördüm soň. Boldy. Bakaşlar bilen. Fitler şu wagt gowy gidip dur, duýada aýdymdan gowy gidip dur. Ýöne bir kemçilik bar bilen. Dinan aýdymçy bilen, gyd aýdymçy bilen gerek fit. Bam pikirim. Ideýa, pikir, ýa şu bilen edäýsem gowy boljak diýen bam. Ay entek dogry aýtsam şonu pikirlenem bolýar. Bolýar. Biz mejlitymy hökmünde, adalarymyz hökmünde sana bir zat berýär, saýlaw berýär. Indi mysal üçin diýeli, sen kim bilen islersiň? Selbi tuwaklyjy. Jeren Halnazarova, Amalia Kulmuradowa, Mehri Piruluýewa, ýa Gülale Kulmuradowa. Ýene gyýlamyz kän her biriniň atdan sanap oturma şu wagt ýadyma gelýär. Kim bilen? Hemmesi bilen etme şansyň bar, ýöne haýsy bilen birinji edesiň gelir. İlkinji bolup haýsy bilen edesiň gelir. Men ýazan proýektima haýsynyň sesi gowy otursa, haýsy şoňa gerekli duýguny berip aýdy bilse, şoňa Stili dengelýän, ýol dengelýän. Men jany saýlamok, men nima? Okey. Gowy jogap, ýani hiç gaýsyn saýlaman geçdiň. Soňky wagtlar aktiv şekilde toýlara gatnaşýan. Häzir hem toýdan geldiň. Aslında häzir toýdan gelen ok. Bu soraglar geçenki bölüme ýalyk boldy. Ýöne men bunu dowam etýän. Düýnem toýdadyň, ertirem bilişime göre toýum bar. Soňky wagtlar toýlaryň köp. Toýa mysal üçin diýeli, mehmanlarymyz, adalarymyzdan mehman etjek bolsalar, toýun bahasy nälerak? Toy bahasy. Başta plansa diýen, soň men maşgala edýän dogry aýtdym. Belgilek maşgala bar. Sebäbi özüm öňkü durmuşymda hiç bir bagşyny toy edip gapyma getirmäge ýagdaýym ýokdy. Şoň üçin ýagdaýa görä hereket etdim. Şoň üçin belgilek ýagdaý we käbir maşgala hiç zat alamok, benim şeýle bar gaýdy. Berekella.
Berekeler şunu indi sorajaktym mysal üçin diýeli. Sen bir fanyň bar, ýani jankyr, muştagyň bar. Gowy görüp diňleýär we toýuny iki sanca aydym şu. Bilen şonu toýda näl bagtly bolýan bolsa, şoň üstüne şo derece bagt goşýan sen mysal üçin diýerler. Ýöne ýagdaý ýok. Sawad et bolarmy? Berekeler. Sağ olsun. Eşitdim. Sosyal setlarda, esasen TikTok, Instagram'da bir giden sen olup fake accountlar var ve adamlara yazıyorlar diýerler we adamlardan yalan sözläp men şo aýdaý ödüm, men şo kerim diýip pul alýar diýerler, dogrymy şu zatlar? Dogry. Muň öňüne alyp bolanokmy? Muň öňüne alyp bolar men pikirimçe. Awazny birinji bilen diýjeklerim adamlar aldanma men hiç kaçan birinji bolup ýazýan näler hiç kime. Sebäbi şonu ota adamlarna da kardeşlere bir topar ýazypdyrlar, reklam etdiripdirler. Men adamdan käwirlerini gutladypdyrlar. Benim haberim ýok. Toýa barýarmyn. Käşe arada plan rejaş gutlandy, saat gördüm postu diýen menim haberim ýok. Näme üçin gutladym? Sen ýazdың, ýok, men ýazamam. Şolar ýaly, şolar kan. Şolar hiç ananmam men hiç kime ýazýanlar. Diňe ýazganda jogap berenden boldy. Okey, biz hasam gowlaşdyryly bärini, biz hasam gow edeli. Nädip? Bärdin. Kerim'in ya Kerim tarapdan çıkar, Kerim görünür. Instagram'am çıkar, YouTube kanalım Kerim. YouTube kanalım çıkar, TikTok'am. TikTok. Üçüsünün hem salgısı yazdılar ve aşağıda yine en sonunda da yine bir belirlek geçer. Kerim'in official sosyal setleri olur. Arkayın ağzı olup qollap bilirsiniz. Arkayın qollap bilirsiniz deysem, yani ay bolya del. Qollan, yaşlar hökman qollamalılar. Devam ettik. Kerim, men Instagram'dan sürdüm de, ýaňy diýip durdum, Azat Dönmeýew bilen, Beg Gojan bilen, Kuwat Dönmeýew bilen, ýene olanlar bilen fit etdim. Hökman suratda aran gowlaşandyr, ýakynlaşansyň. Ýani bratsk atnaşany diýär da oruslarda, ağa ine gatnaşyklar diýildi. Näme üçin sen hiç kime aglap bolmadyk? Ni patpisin Instagram'da. Başta badı patpiskam. Öz şu işleşýän olandan bar adamma. Ýöne soň gün geçtiğiçe sen tanayan köpelya. Kruk yapar onu olam patpisat et bulam olam edemamın plan ara edýän maňa edemam gatwar ýaly. Ondan menem bolýa hiç şeyim gatwarman men hiç kime etjek geldim. Sen maňa da etmän diýdim. Nola getirdim boldy. Ýyllar nola. Aslında erkek oğlanlar şu başka birine asılsa gelişen nokta bilýän. Erkekliğin sözüne oturan nokta. Plançay diýär maňa eden ok diýen söz erkeğe yaraşan okşata, gelişen ok. Ne kadar erkek öz düşünýändir da şunu etmän diýjek bolup diýen birini askablat etmek ya unjat etmek niyeti bilen näle. Biz gepleşimizde gelen mihmanlarymyzy mümkin bolýandan ýanky diýişmeýärler, gözleşdirýär, saadetýär, ne bolýandan geçmişini bilýär. Sen arada eşitdik häzirki güne, häzirki ýagdaýa gelýänçä. Kynrak ýagdaýlardan geçipdiň, başga ýagdaýlar. Men hökman aýt diýjekkäl, hökman aýdyp berem diýjekkäl ýöne eger mümkin bolýan bolsa Kerim, aýdyp bersem buna näme üçin aýdyp berdiýän? Öň bir Farhatda da aýdypdym, haýyşda etdim, Farhat aýdyp beripdi we ýaşlar üçin gowy bir motivasiýa boldy. Köp ýaşlar häzirki günden näşükür bolýar bilýärmi? Gowy ýaşap ýöre, hemme zat gerek da, olam indi döwre görä ütkän bir zat men diýjek bolýan, ine Kerimim şu ýagdaýa gelýänçe näl kyn günlerden geçdi, şo arada gysgaçyk mümkin bolsa elbetde. Birinji bilen diýjek zatym nähile günne bolsaňam şükür etdim. Şükür Allah'dan esasat şükür edin. Galan zat bolýar sabarly dura bara şart bolar diýär. Gowuna bolmady. Ýani Hudaýa şükür edýän kynçylyk baryny görüp bildik. İş eklenjin, gadanjyň utanjy ýok diýerler. Aýyby ýok. Şo aýyby ýok boldy, men şo hemme görnüşlerini edip gördüm. Nirede pul bar bolsa men şo taýda işleýärdim. Tapaw ýok, biriniň mellegine ýerde etmelimi, maşin ýuwmalymy, ýük taşamalymy. Hemmesini edip gördüm. Şeýdip
Günümü görýärdim, çöremi gazanýardım, geýjek eşijegimi gazanýardım, sowjak pulumy gazanýardım. Glawny şo öýe agram bolmalar eýdäkler öňe men tek. Ýokary klasslara da yetmedik okuwçyda, ýokary klasslara da yetemapdym o kiçikde. Ana şeýdip okuw oturduk, gloýdy. Ollukdan gelip ýene de şolar ýalap sergileg işlerdi, işler gördük, maalamak gördük, otom dowrak gördük. Kän adetdik. Nesibeli günüme barýançam. Ondan ahyry Allah Taala ýalkady. Tur oglum diýen bolmalam. Ana şondan hem şu güne geldik. Ýöne bir gapyny açyp, ne şu taýda sinlik bar. Ya bu gapyny açyp berde baryp, olar ýalap bar ýokmuş. Hemme gapyny açanda da içi boş, içini örüňde olurman. Ben aşet kynçylyk bilen olurdum. Şoň üçin hem şu wagtky döwrümde şu wagtky ýaşaýyşyna her kim şükür etsin diýjek, meňe diýjek bolar. Şu wagt has gowy. Hakly bolýar. Gelme, görýän hasam gowy häzir. Gülýalyk hemmeler. Kerim şu an aýtyp berdiň da, ýagdaýyňy düşündirdiň we biz eşitdik maşgal ýagdaýynda kakaňyzy ýitiripsiňiz. Maşgalada men ýekece çaga. Ýeke oğul. Bir oğul. Ýeke diýdiren nokta ejemle bir diýe, birim ma, nugim ma diýdik şo. Ondan ejem ýaralsa kakam geçen ýyl aýryldy. O adme birli işler. Jajenetden olsun. Amin. Näme diýin, dogry aýtsam şu wagt şu günümi, şu ýagdaýymy bu kakamy görmeýänine ökünýän. Qynanýan ökünema onda da. Her zadyň wagty netijesi bardyr ýöne. Ene azaz ýanymda bolanmady. Begenelde gowan aldy diýip. Bir şol men armany goýa. Takalında Hudaýa şükür. Ejemjanyň hem jany sag bolsun Allahdan dileýän her öwladan geçende töwer galarymda da dileýän şonu. Esaslar şu wagt mende diňe şu başga hiç kim ýok. Şoň üçin ýaşaýan, şoň üçin işleýän. Eceleriniz jany sag bolsun. Güler ýyllar bolmasyn. Özüň nide bolsaň günüň geçirip bolýar da. Elbetde, elbetde. Şoň üçin. Şoň üçin ýaşlar enäniň, ejäniň, kakanyň kadryny bilen baka. Berde şu taýda nokat goýaly baka. Soň giç bolýar. Tak Kerim. Ýanky diýişiňi ýaly düşündüm. Inni şu bizde bir söz bar türkmenlerimizde köýne bir sözümüz. Öňüň gelenden soň gelsin diýilýär-de. Soň gelsin. İnşallah mundan soň ýyzy gowy bolsun. Ýaşy niýetde bolup hem adam gowy bolup gitýär we men prosotdan peýdalanýyn. Biziň hemaýetkarymyz Nuripek. Bu käbäňi Nuripekden mejitimidan tawadymyz bolsun. Minnettar. Nesip bolsa. Käbäň beýenler diýip umytda. İnşallah o. İyi işini dilerik. Sağ ol. Minnettar. Aýdan bolsun. Aýdan bolsun. Nuripek. Senin üçin. Kerim. Bu soralara giresmem gelen okýan agdalarymyz hasam gyzyklanýar we siz saňa da bir gerekli şu näme şu zatlar bar aýtyp geçsiň. Seni täze tanıyan muştoklaryň üçin hem has gowy bolar. Nämeligini düşünýärler. Biziň niýetimiz bilýän, gelýän mehmanlarymyzy, gelýän aýdymçylarymyz, başlarymyz, sportsmen tapawdy ýok mehmanlarymyzy bir medeni lichностный bir şeýle bir adaty oturup başka tarapdan, gowy tarapdan, ýagny bir dost hökmüne tanatmak niýetimiz bar. Şoň üçin öňki aýdymlygda, köň aýdymlygda hapa medeniýet sözler bar. Şolar barada näme üçin boldy, nädip boldy? Şolar barada gaýtgaç aýtyp berdiň. Gaýtgaç aýdymdy. Ýaşlyk samsyklyk. Ýaşdyň eden işiňe jogapkar däliň. Az ýalňyşyrak hereket etdim. Soň düşündüm, düşündürildim.
düzeltdim. Onlar tarafından düşürürler. Şuradan yanlış, şundan yanlış. Tamam. Bizim Türkmenlerimiz dediler, böyle düşündüm, ayırdım bunu. Türkmençilikte gelişen zat var, gelişmeyen zat var da. Yani. Gelişiklik hareket edildikten Doğru. Xudaya şükür düzelttim. Doğru. Saloma diyen aydımını birine kaktırıp aytýan. Yok. Yani dis aytýan mı? Yok. Yani. Yani. Näçinji ýylyň aýdymşam? Saloma bana. 19'da yazıldım karşı. Ya 18'de. İlk aýdym. Ay 4 yıllar oldu. Yani ýakynda hit bolla, şondan tory yani Son bilmeýänler başka üçin nereden çıktı? Kimin o yani nereden çıkan belli değil lan. Sen yüklen o olaydın. Yok. Olaydım şu an telefon baştan önümde de yok olaydım. Ana men garaşymy okdum şu ýagdaýa diýänim sebäbi şol. Men özüm ansadan satyp goýýam. Ondan men goýsam Karim aýdymyň adyny goýýar. Hayda, o prosta fişka da. Hiç iyi adamdı. Düşünün. Dünya derejesinde täzelik ködürläp, dünya tanalmagy maksat edinýänmi? Bulam agdalarymyzdan gelen soralan biri de. Ol men arzum. Arzuma da yeterli mükemmel diye. Nesip bolsa näme etmeli dünya derejesinde tanalmak ya dünya aydınlanyny dinletmek? Men şu Türkmen dilini, Türkmen rayabını yer-yerine çıkarıp bilsem, ola men iň uly maksatlarymyň biri de şu. Biz dinleýär taşar ýurda aydymlary. Doğru. Aýdýas, aydymlaryny. Doğru. Bizimkinem dinlesinler, bizimkinem aýtsynlar. Goşulýan şu taýda da bellek geçeli. Bellep geçmesek bolmaz. Kare Kakacan Recep'in Türkmen dilinde yaralamayan aydymy Ýewropan kanallarında da goýberildi ve şo wagt men bir türkmen hökmüne ýagny Kakajan tananym üçin däl ýa aramyz bolan üçin ýagny gepleşip dalyp tanışyklymyz bar da köneden bäri. Şoň üçin de bir türkmen hökmüne Ýewropeýsk kanallarda türkmen aydymy gidýär begenýän da bu ýsanýan da mana bilemedýändir şo wagt diýip. Şoňky alak teňem aydymlaň gitmesini şolar ýaly kanallarda sen aydymlaňam goýberseler, biz üçin ýa radioda da hatda goýberseler, biz üçin bir buýsanç, biz üçin bir türkmen hökmüne agryp. Tamam. Mehmet Nazarov käbir aydymlary dünya derejesindäki platformalarda listler bar. Şoňky alak aydymlar arasyna düşen aydymlar bar. Ýa-ni sen başga aydymlar mädem etdi şonu berekellan. Berden aýtyp geçeli. Senem tyýlaýansyň men şoň üçin aýtdym. Ya her kimin fiýli gayretini. Ne? Agdalarymyzdan gelen soralar. Türkmen rapinin karoly kim? Sen üçin? Karaleva yok. Evet. Badine bizde diýler, halypamyz ýatanýar ýagty bolsun Nur Kasoy karol, soň Atawa Çargulyw halypa tuz diýip bilýär, şoňky aýdylýar da. Diýär, men pikirimçe Emin rapta belli bir birini yokaryp arşa kaldırmak gerekken mi kadar? Sebebi yiti talantlar var. Sebebi ne? Sebebi adamlar diýär planı diýip ýöne şunu görýärler adamlar. Şoň üçin diýärler berde görünmeýän ýatan talant var. Şul görünse bundan geçýär adamlar. Sebebi näme üçin şo görülenok? Näme sebebi näme şoň pikirinçe? Ya öyle yaltalık edýär. Ya görkezip bilen ok, ya da dinledip bilen ok. Görkezip bilen ok. Uton ya, çekin ya başta. Ne? Ýa-ni nam buwan birinji ýerdäkine aýdyp geçmediň, bolýar adyny tutmadyň diýeli. Ne şular ýaly bir bersem. Şo taýdan mysal üçin diýeli hökman birini taýlamaly bolsa, haýsy kim taýlardyň? Ya şul bolsun, ya bu bolsun diýerdim. Ya napmyan bu ýolda bu bolsun, bu ýolda da bu bolsun. Yok, men ana şonu goýatlatdym. Her kimin öz ýoly bar. Rap umum bir ulukdan. O hacıň öz ýoly bar, Perwanyň öz ýoly bar, ana Kemranyň öz ýoly bar, Azat Dönmezowyň, Söhbet Jumaýewiň öz ýoly bar. Her haýsynyň öz ýoly bar da, o indi şonda da bir mysal üçin galasowaňa geçirende adamlar mysal üçin 3 ýyldan bäri YouTube'da birinji ýeri Söhbet Jumaýew alýar. Bu ýyl nesip bolsa bu ýylam galasowaňa geçirirler aýdymçylygyň içinde. Görürüz kim birinji ýer alýar. Rapperlaryň içinde de geçirýär, şoň üçin ýyl soňuna çylyk ow edip işlemeli, täzelik ödürlemeli. Sana diýendim.
Nesip bolsa, o adamlarımız biz o taýda hiç ilek Galaswanya'da bizim elimiz yok. Galaswanya YouTube'da gidiyor ve biz hiç ilek yani koşulup bilen yok. Planını öňe çykaryp köp ýalňyş pikir edýär. Onka YouTube'da olar algoritma yok. Real näme dat yalan zat yok. Bize näme tapady var? Sen tutsaň näme? Süleyman tutsaň näme ya? Artur tutsaň näme biz üçin tapady yok da. Hemmesem bize tapady yok. Men utmadym ýagdaýda başgalar näme maňa diýär aşada. Indi Ayday özüni rap sunuwatynda tablicada näçinji orunda goýar, näçinji ýerde diýär. Men özüme kem baka garaýam. Mhm. Bir ýatsany edemok özüme. Köp baha beren ok. Yok. Sebäbi edil men ýaly ýene de nuňlap talant bar. Menden bir näçe mertebe ýokarrakdy, has güýçlürek, ökdürek çykyp biljek. Ýene de muňlarça talantlar bar. Şu wagt men wagtym men. Her döwür bir döwür, Men wagtym geçýär men ýerime başga bir hökman gelýär. Şoň üçin men özüme ul baka berip bilemok. Men özüme ýöne bir sahypa gasap berýär. Kitapda sahypa. Boldy menem okap bolup geçirerler. Indik sahypa geçerler. Täzen okarlar diýip pikirden okmy? Gyzykly kitap bolsa täzen okalýar da bilem. 100% täzen gyzyklanýar. Şu sahypada plan zat bady diýmekler rahman. Mümkin. Indi her adamın halaýany bar, halamaýany bar. Dogrymy? Jynalýany bar, jynalmaýany bar. Sen halaýan rapper. Ya mysal üçin diýeli, men şuna halaýan diýip biljem we halamaýan rapper. Ola halaýanyňa düşündüm aýdasyn gelen o. Halamaýany aýda. Ýok, hemmesi bilen men şolar ýaly. Variant ilki özümiň prostoylygyny görkezýän, şonu näil kabul edýän, şoňa görä da dowam edýän, halap onu planyny ýigrenýän, plan. Men hiçem içimde saklama goň aýdýan ýüzüne. Ola halamaýan rapçi. Halamaýan rapçi. Edýän işin oňurmaýan rapper halama. Rap sunuwatyny maskara edýän adam, he? Has dogrusu. Hakyky, ana şol. Adyny aýtjak gel. Ýok, o diňe bir däl. Yo, esasen bir wagtda aýtmadyň ýa. Ola. Adalardan ýene bir soňky gelen sorag. Bilýänmi diýen bilen tanally diýä bileli rap aýtdylar da adetdiler diýä. Näme üçin diýä? Häzirki döwürde bile däl diýerler. Ol ilkara bu taşlatda sevda başladı. Ondan soň ýene täze raywa başladı ýöne ol öýdi, ol bilen aýratdyk men öýdi olum bilen. Ne? Şu täzeden aýtyp başlady, he? O ýoksa uş ýa eýle beýle däl bir gatnaşyp gördüm, onu düýnem görüşdim. Başga gatnaşýa gelýär. Näşde şey diýip ýazdym, näme deýin. Gül ýaly gatnaşyp gördüm. Olun özüni tutjak bolýar, ol öz aýratyn bir persona bolmaly. Menem aýratyn persona bolmaly. Diýjek bolýanyň ol özü dabiwatsa etjek bolýar da. Gataba özü bir ýere geljek bolýar. Senden kömek gerekkä, başgasynyň kömek gerekkä. O bir pikir. O bir zat. Ýene bir sorum bar eken, ona aýtmasam bolany. Mene bilýän indi agalarym gyzyklanýar da bermesem bolar. Soň urşa diýerler o, sen biziň sorumuzy beren ok diýip şoň üçin bereýin. Selim şeýle ýazypdyr. Salam mejatymy, işiňizde üstünlük. Ayda özüň 3 gözek öýlenip aýrylşdy diýip bir vlogda, videoda gördüm. Şoçunmy, ýalanmy? Eger dogry bolsa näme üçin diýär? Ejemes tägüler o, entek bir gezege meýer bilen ok meni. Ondan yalan bolýar. Yalan ya. Awa, bolýar yalan. Näme üçin entegim öýlenmedim? Men şu grubrak kasetime çydap, men şu wagtda grafirme çydap, men bilen bastaýanly. Ertir şu zatlar mende ýok da. Şonda da men bilen ýanymda boljak bir ýerni tapamam. Ondan mallan üçin. Ondan da adam tapamam. Tak, onu şu taýda goşup geçeli. Senliğin kabul edip yanında olacak bir yerek diýende. Gıylar. Kerim'e sormadım. Ben hem şöyle ok dedim belki yani yarın vardır şonu sorayım. Yok. Yüreğin boş ha? Yani boş diýsem ýalňyş düşünmeň ýene. Yüreğinde yer var diýeli has dogrusu. Hakykati.
Beyler, men pikimçe sapşenyanı alamsınız. Silkalara maşakta koyandırım. Artara verin, arkayın. Türkiye İstanbul'da gezmeyene var gördün mü? Yok. Niyetin var mı? Ba. Türkiye İstanbul'da gezmeyene varsan, bizim Türkmen tağımlarımız Fiç House'a, Yeni Kapı'da. Bilyensin mi? Eşcan. Reklamalar var, gören gepleşimde de vardır. Sebebi bize en başından beri kollarak gelirler, sağ olsunlar. Gelsen diyecek kolanım, nesip olsa bizim Türkmen tağımlarımızı Türk'te, İstanbul'da hükman karışandır. Yeni Kapı Fiç House. Nesip olsun. Nesip olsun. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiç House'da. Hoş geldik. Nasıl yoktu? Bize Türkmen tağımlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fiç House. Bilişinize göre bizim taşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fikşi, somsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen tağımlarının əhlisi var. Size bilmedim, bana bu zattan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Şimdi geliyaz Kerim, adacık kıyınrak sorulamda. İlki bilene oğulluk aydımlar vardı, sorayın. Oğulluk aydımları neyel qarayan? Men o ayetleri düşünemem. Özümle işine edip koramak, düşünemem. Baka da vermeyin. Yok, ben düşünme onu soramak. Men şunu sorayın senin. Aydımçılar bir aydım oğurlap, şu aydım menki deyip ködürlenlerin neyel qarayan? Doğru mu, yanlış mı? Bol. Menki deyip ödürülese yanlış. Kovurdum, ayttım deysin, onda öyen başka vurur. Böyle, ana. Ne bu cevap? Sen oğurladın mı? Yok. Ağa dönmez filan meleğim aydımız. Aftırs kimi? Menki aftırs. Meleğim aydımın sağdı. Sağ ol. Men senin yerini soramak, Cem'i sorayan. Cemi. Aha. Cemini men doğrusu bilemem. Sen öz yerin aftırs ki. Qalanda adam cevap verin o. Saatla bardım, ayttım. Gülyalı. Devam ettik. Sen üçün güç nemedi? Anamda. Güç anamda. Vera. Burada da ananmak. Barıncı bilene özüngünden, edýän işiňinden. Ana şonda güýjüň bolýar. Anamyň bolmasa pastaýan samýeňde bolsa güýç bolar. Anamda. Gowy. Kerim, ýaň diýdiň de men şu zatlary şu derejäge gelenmeyi kakam görse, hasam bir başgaça bolardy. Niýetiň bar eken, şu ýagdaýyňam kakan görmesin. Elbetde men pikirimçe kakan aňardan depeden teridip görýändir, begenýändir, guwanýandyr ýönem. Biziň aramyzda görse has gowy bolardy. Has başgaça bolardy diýerdim. Belki birden şeýle bir maşinka var diýeli. Bu zatlar emes fantaziýa elbetde ýöne adam ýanky fantaziýa etmek, hyýal döretmek adam üçin gerekli bir zatda. Ne mysal üçin bir şeýle bir ýagdaý dörese ve sen kakan görmek pursadyň bolsa, kakan aýtjak sözüň, goýjak sözüň barmy ýa? Görkezjek adam. Hiç tadım diyecek. Fazla gerek görsem bolýar şoňa. Ýöne diýdarlaşsan. Git. Kurulacak ýa-ni serek tursam bolýar. Geçeli bu sorular geçeli. Daha kızıklı sorulara geleli. 2 cevaplı sorularımız bolýar. Taýin bolsaňa başlaýar. Hökmalan birini saýlamaly. Taýin mi? Aýa. BMW ya Mercedes? BMW. Messi ya Ronaldo? Ronaldo. Habib ya Conor? Habib. Konsert mi ya toy? Toy. Çay mı kofe? Koy. Ezbitir mi Mehmet Nazarov? Ezbit. Murat Molla mı Yaxşı Qoşunov? Yaxşı. Pervan Xalmuradov mu Hacı Yazmamedov? Hacı Yazmamedov. Hacı olsun deydim. Boldy. Şeýlelik bilen 2 soraly, ýani 2 jogaply soralarmy gutardy.
Kızıklı yerine geldik. Senin muştaplarına, bizim ağzalarımıza aytacak koyacak sözden bağlasa seni dinleyeli Kerim. Aytacak zatlım. Birinci bilen her hili çalıştıp çatma yıkman değil. Yara her hili mışmışlar var, ananma. Yankıyalı 3 kez öylendin, da çoğmuş mu? Olur ya, zat yok. Ondan men adımdan kim näme diýip ýazanna da ona da ananma. İkisi. Üçüncü aytacak zadım. Öz göz yetiren zadım. Öňüňize bir maksat koyma. Bolýa birini goýsaňyzam täzeleň. Maksadyňyzy täzelep duruň. Hat aňyrrakda goýun. Şonu şu maksada ýetýänçe adam her zat edýär. Adam diýilýän janlar Allah Taala yaradany hemme zata uýgunlaşmaga ukyply bolan janlar. Şoň üçin adamyň men başaramak, men edebilemek diýen söz adama gelişen o. Hemme adam edip bolýar, hemme adam ýetip bolýar. Esas zat Allah jan zähmediňe görä, öz isleňe görä bersin, berennem köp görmesin. Şükür edýäňiz, galan adam gülýärli, nana gatyr gowy. Şükür edin. Hemme kişi ol, hukman sınıf dinleyicilerine değil, umumi şu videonu kim görse, şolara berecek maslahadım, şükür adamı yalkaya. Ondan sana da sağ olsun. Kerim, bizim mevzutum adının ilki olup, şular yalık, men pikirimçe adalarımızın kızıklı olandır. Bana interesli oldu, kızıklı oldu. Gepleşimizde mihmanlığın için minnettarlığını bildirýär. Şu wagt bizi ýazga geçirip dur. Täsin studiýa şatlyk. Bu kamera o berdim, täsin studiýa berdi nazar. Hemen de olanlar minnettar. Yani studiýany gurnap, goýdyk mihman kabul etdiler, minnettar. Ve görüşün ýaly Nuri Pök, ondan soň biziň ýanky diýişmeýär türkmen taamlarymyz we türkden men pikirimçe eşik o bu zatlar getirmeli bolsa, Türkmen Avat Kargo bar. Zatlaň taýyn bolsa bersen, günü 15 günde 20 gün arasında maşinle gelýärler. Ya da samolyotda getirjek diýsen, mysal üçin 4 günde de 3 günde de samolyotda 5 vilayada eltip berme hyzmaty da bardyr Türkmen Avat Kargo'nun. Şu gepleşimiz gurna bana kömek edýärler da, şoň üçin minnettarlyk edýän. Sag bolun, minnettar. Kerim, şeýlelik güne sag bolaşýas, şeýle media sektorda, şeýle gowy günlerde, toýlarda görüşmek, diňe şeýle gowy günlerde görüşmek nesip etsin, meser etsin. İnşallah nesip bolsun. Kerim'in yeni bir gede aydan aşağıda da silkalar var, Instagram datlarından belli geçendir. Arkayın, korkman, arada olup aktif bol vermeli. Ve gepleşik halan olsanız, dostlarınız bilen paylaşıp, ne etmeli? Like basmalı. Like basmalı. Elbette. Mecetama da patpisat etmeli. Minnettar. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.